Ar bile. Dırnağı demirden talançı dünya. İşin yoktur namus bile ar bile. Cevri cepası köp yalançı dünya. Koymaz sen gezmege yar bile. Muhabbet öwjünden yar bir gelliyse, matlabyňy istäp menden allyse. Bir gün durdum, bir gecekem qallyse, qadam koysam ayak yerine serbile. Össükçe öwjeder dünýäniň geli. Kast etse gurdur derýaýy nili. Bir günni esredip mest eder pili. Bir günni nişdeýler peşe perbile. Zeminiň üstüne dağlar çökärsen, tomoşagar bolup kese çykarsan, her närseni bir wejh ile yıkarsan, jülgäni sil bile, dağı qar bile. Telmurup dağ desen kulak tutmaz sen, yığlap yaş döküne rehm etmez sen. Can matağın alsan, gaýdyp satmaz sen, yine dönüp almak bolmaz der bile. Leyli üçin ne cevrettin Mecnun'a? Zalim, ansaveyle bu ne hakkuna? Günne 40 kat bedäp berdin Karuna. İsa madar verdin yeke har bile. Magtymguly aýdar, işin talandyr. Bu nowat şohlardan geçip gelendir. Agtybaryň ýokdur. Sözüň yalandyr. Dost goýmadyň. Yeksan etdiň yer bile.